Birleşen Milletler Guramasının baş sekretari Antonio Guterres we Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasary, Daşary işleri ministri Meredew, Birleşen Milletler Guramasının deňdiş galaty bolmadyk ötüp barýan döwletler boýunça awadan milli täýatçylyk dowlugynda geçýän 3-nji maslahatynyň 1-nji gününiň netijeleri boýunça briefing geçirdiler. Ilki bilen iri halkara guramasının yol başly Türkmenistanyň hökümetine we halkyna bu möhüm wekilçilikli forumyň üstünlükli geçirilme baradaky tagallalar üçin tüýüt ýürekden hoşallyk bildirdi. Bellenşýaly Türkmenistan şu maslahata diňe bir möhüm meseleleri çözmekde kömek bermek üçin bünyat hökümine däl eýsem durnukly ötüş maksatlaryna ýetmäge unuktyrılan çözgütleri kemale getirmek üçin mümkinçilik hökümine garaýa. Şeýlelikde hadaryň kenarynda geçirilýän Birleşen Milletler Guramasının deňdiş galaty bolmadyk ötüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahatyny ötüşüň we ähli awadançylygyň behbidine özara gyzyklanma bildirilýän netijeli dialogyň başlyjak taryhy waka höküminde baha berilýär. Özara behbidli iki taraplaryň we köp taraplaryň gatnaşyklaryň meseleleri we degişli ugurlar boýunça bir näçe ýalaşyklar gadanyldy. Bu bolsa dünýä ýurtlary we Awraly halkara guramalary bilen ýola goýulan gatnaşyklaryň udok geljegi nazarlandygynyň nowatdaky beýany öwrüldi.